Dördüncü duyduruş. Ey akmak nefsim, beýle beziger ýaly ibadet etmegi bidere hasap edýärmiň. Ýa-da onuň üçin sana beriljek garşylygy az görýärmiň. Bir kişi eline bir az pul gösterip ýa-da maz alja gorkulyp, agşama çenli şu ýerde işlediyse, bezdim diýmän işlerdiň. Diýmek şu dünýä mihmanhanasynda eciz, garip kalbın imiti, gencikani, hükmani aşmalı dorolgan bolan kabırda iyicek adıgın, tümlüğü yağıtılacak çırağın, hasap günü bolan mağışarda akla uçin, aklanda hatın, istesen istemesen geçmeli yerin bolan Sırat köprüsünde yolun aydınlatacak nurun ve müncek burak atın bolan namazı peydasız hasap edýärmiň. Ýa-da onuň üçin tölenýän şonça garşylygy az görýärmiň. Bir adam sana 100 lira gymmatynda sowgat berjek diýip wada berip seni 100 günläp iş eder. Özem ol adam sözünden däniben biler. Senem oňa inanyp ihlas bilen işlersiň. Emma asla ähdinden dönmeýän bir waryň cennet ýaly garşylygyny ebedi bagtyarlyk ýaly sowgadyň garşylygynda hödürlenýän sehel möhletli kynçylygy bolan ören peýdaly işi etmeseň, ony Allahy ähdi nebi we palalykda aýyplayan ýaly sowgadyna göwn ýetmezçilik edýän ýaly bolmazmy? Şol işi etmeseň ýa-da biperwaý garasaň, ýa bolmasa göwnü göwnsiz ýüzleýäseň, muňa laýyk temmi aýlygan azap berilmez öýdýärmiň. Bu dünýäde tutsahana düşmek gorkusundan iň agyr işleri sessiz üýünsiz edýärsiň. Eýsemde müdimi, madamalyk tutsawlyk bolan dowzah gorkusy, namaz ýaly ýerine ýetirilmesi ören aňsat we ýakymly bir işe höwesini artdyrmaýarmy?